Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaki we dünyadaki täzelikler bilen tanıştyrýan Türkmen portaly Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanyna. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyrdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň şu ýylyň 2 aýyna ýerine ýetiren işleriň netijelerini bagyşlanan mejlisi geçirildi. Ministrler Kabinetiniň nowa taky mejlisinde şu ýylyň 2 aýyna milli ykdysadyýatyň puwdoklaryna alınıp barlan işleriň jemlenini we beýlik habarlar. 28 fevralda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Arkadaş şäherine gelip, täze şäheriň guruluşynyň 2-nji tapgyryna alınıp barlan işler hemde gurulýan detalaryň şekil tatlamalary bilen tanışdy. Şeýle Türkmen halkynyň milli lideri bu ýerde degişli ýol başçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň Arkadaş şäheriniň guruluşynyň 2-nji tapgyryna alınıp barlan işler barady. Şeýle şäherde öňde boljak bayramçylyklar münasibetli geçiriljek çäreler dogrusyna maglumatlar berildi. Şeýle Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş taparynyň dowamyny bu ýerdäki atçylyk toplumuna bardy we bu ýerde Hanbek atly bedewe atlanyp oň bilen bir sellem gezim etdi. 2 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Taňrygoly Atahalyýewiň hemde welaýat häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumuna hemde welaýatlaryna alınıp barlan işler bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Welaýatlaryň häkimleri dowam edýän mewsumlaryň owa hojalyk işleri, welaýatlarda halkara denanlar güni münasibetli geçirilmegi, göz öňünde tutulýan medeni köpçülikleriň çäreleri, görülýän taýýarlyk işleri hemde şu ýyl açylyp ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilen dürli maksatly dehalarda guruluşy işleriň barşy barada hasawatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, degişli işleri talaba laýyk we ýokary hilli geçirmegiň möhümdigini belledi we bu wagtda degişli tawşyryklar berdi. 4 martda Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriň belen serkerde başçy goşun general Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralarynyň şu ýylyň 2 aýyna ýerine ýetiren işleriniň netijeleri seredildi. Harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylary gödäwçilik edýän düzümlerini şu ýylyň 2 aýyna alınıp barlan işleriň netijeleri, şeýle-de döwlet başçylygynyň ozal beren tawşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasawatlar berdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasawatlar diňläp, harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylaryna degişli tawşyryklardyr görkezmeler berdi. 6 martda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulga markal ministrler kabinetiniň nowa taky mejlisini geçirdi. Mejlisde şu ýylyň 2 aýyna milli ykdysadyýatyň puwdoklaryny alınıp barlan işleriň jemlenildi. Ilki bilen mejlisiň başlygy şu ýylyň 2 aýyna ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän düzümlerini 2 aýyň dowamyny alınıp barlan işler hemde degişli ugurlar boýunça geçirilen çäreler barada hasawat berdiler. Türkmenistanyň prezidenti hasawatlar diňläp, ýurdun dürli toplumlaryna alınıp barlan işler, şeýle halkara denanlar günni ýokary derejede bellemek bilen baglykda degişli ýol başçylary anyk tawşyryklardyr görkezmeler berdi. Mejlisde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow halkara denanlar günni münasibetli dynç günni geçirmek bilen bagly gol çeken resmi namasyna laýyklykda 2026-njy ýylyň 8 martynaky dynç güni 9 martda duşenbe güni geçirildi. Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalaryna laýyklykda Ak Sultan Töreýew Ataýew başga işe geçmek sebäpli Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekili, Türkmenistanyň Kuba Respublikasynyň, Braziliýa Federativ Respublikasynyň, Venezuela Bolivarian Respublikasynyň adatdan daşary we dowal ygtyýarly ilçisi wezipeleriniň boşadyldy. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekili wezipesini Wepa Seysengeliyevich Hacıyev bellenilip, ol Türkmenistanyň Şwitsariýa Konfederatsiýasynyň adatdan daşary we dowal ygtyýarly ilçisi, Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky idarasynyň ýanyna hemişelik wekili, Türkmenistanyň Vatikanyň adatdan daşary we dowal ygtyýarly ilçisi wezipeleriniň boşadyldy. Şeýle Esen Muhammedowich Aydoğduyev Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna adatdan daşary we dowal ygtyýarly ilçisi wezipesini bellenildi. Hemde ol Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyň
Sloveniya, Serbiya, Bolgariya respublikalaryna adatdan daşar we dowal ygtyarly ilçi wezipelerinden boşadyldy. Şunun bilen baglykda Meret Bayramoviç Orazow başga işe geçmek sebäpli Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, Meksikanyň Birleşen Ştatlaryna, Kanadadaky adatdan daşar we dowal ygtyarly hemde raýat aviasiýasy boýunça halkara guramasynyň uýanyna Türkmenistanyň wekili wezipelerinden boşadyldy. Avtomobil ulug hyzmaty açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti 1 martdan 26 aprele çenli Ahal welaýatynyň Beherden etrawyna Agyşan aramgahyny ziyaret etmek isleýän ziyaretçiler üçin ýürüýte awtobus gatnawlarynyň ýoly goýulynyny eglan etdi. Bu awtobus gatnawlary tölegsiz we her hepdedäki dynjalş günlerine işler. Tertibe laýyklykda awtobuslar Aşgabat şäheriniň demir ýol mendilinden saat 08:00 ugraýarlar. Ýzyna Agyşan aramgahynyň paýtagty saat 15:00 gaýdýarlar. Agyşan aramgahyny mugut gatnawlar Sarwan Husus Kärhanasynyň gollawy bilen gurulýar. 2 martda jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Halkara Denalar Güni münasibetli Türkmenistanyň Denalar Birleşiginiň merkezi geňeşi tarapyndan eglan edilen ýylyň denany bätleşiginiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Oňa welaýatlardan Aşgabat we Arkadaş şäherlerinden denalar 56 gatnaşdy. Gelin gyýlar bätleşiginiň şertlerine laýyklykda 8 ugur boýunça, ýagny ýylyň işewir denany, ýylyň mehrem denany, ýylyň çeperelli denany, ýylyň syngatda işçeň denany, ýylyň telekeçi denany, ýylyň halipa denany, ýylyň watançy denany, ýylyň öňdewarjy owa denany atlary uğruna bätleşdiler. Bätleşigiň jemleýiji tapgyryna ýeňji bolan denanlara Türkmenistanyň Denalar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň adyndan hormat haty hemde sowgatlar gowşuruldy. 4 martda Halkara Denalar Güni münasibetli Magtumuladyň Milli Sazly Drama Teatryny ýurdun ýokary okuw mekdepleriniň talip gyýdlarynyň arasyna eglan edilen Talip Gözel 2026 adly gözellik bätleşiginiň jemleýiji tapgyry geçirildi. Bätleşigiň şertlerine laýyklykda oňa gatnaşjylar aýdym sazlary, goşgulary, täsirli sahna çykyşlaryny ýerine ýetirdiler. Şeýle hem olar türkmen milli tagamlarynyň biri bolan unaş kesmekde özleriniň aşpezlik ukyplaryny we eli işlerine çeperçilik ukyplaryny görkezdiler. Gözellik bätleşigi eminler taparynyň biragdan gelen netijesine göre baş bayragy Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň fizika fakultetiniň talibi Aýjan Bayramowa münasip boldy. 5 martda Aşgabat şäheriniň Arçavel mehmanhanasynyň milli emel an strategiýasy durnukly ösüş üçin bilelikdäki çözgütler işläp taýýarlamak mowdugy boýunça okuw maslahaty geçirildi. Maslahatda Türkmenistanyň döwlet edaralarynyň we ministrlikleriň wekilleri bilen bir hatarda Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň halkara bilermenleri gatnaşdylar. Okuw maslahatyna Türkmenistan ykdysadyýatynyň pudoklaryny emel an teknologiýasyny ornaşdyrmak mümkinçilikleri we bu gurda hukuk binýadyny döretmek bilen bagly meseleleri seredildi. Şeýle hem degişli strategiýanyň esas ugurlaryny kesgitlemek, milli maglumatlaryň binýadynyň howpsuzlygyny üpçün etmek we zerur bolan infrastrukturany ösürmek bilen bagly wezipeler kesgitlenildi. Dünýä täzelikleri 4 martda Hindistanyň renkleriň bayramy bolan Holi giňden bellenildi. 1,14 milliard ýylatly ýurdun tas ähli ýerine adamlar birek-birek renk tozuny we renkli suw sepdiler, tanys etdiler hemde baharyň gelmegini şatlyk bilen garşyladylar. Renk tozony gulala Holi'niň iň esasy nişanydyr. Onu hatda bayramçylyk wagtyna geçip baran nätanş ötöwçä hem sepmek aýyp görülmeýär. Hindiler şol gün durly tagamlar taýýarlap birek-birege hödredýärler. Amsterdamyň Rijksmuseum çeperçilik muzeyi Ustad nakkaş Rembrandt Hermans van Rijn'in bir näçe 10 ýyllıklardyr näwelli suratkeşe degişli hasaplanýan eserini anyklady. Sungat öwrenjiler Zahariýanyň ibadathanada gözüne görünen ruh atly nakkaşlyk eseriniň Niderland çeperçilik sungatynyň bunu sow wekiline degişlidigini anykladylar. 1633-nji ýyl bilen senelenýän işiň hakyky awtorynyň kimdigini skanerlemek häzirki zaman tehnologiýasy arkaly kesgitlemek başardy. Öň şeýle usul arkaly bu suratkeşiň giýje gözegçisi atly eserini de kesgitlemek başardypdy. Qırgız Respublikasynyň jogorku geňeşiniň işini emel aň tele alyp barjylary Mirza we Aýym halka ýetirer. Ýagny emel aň tele alyp barjylar Mirza we Aýym beýan edilýän wakalar boýunça video görnüşlerdir habarlar taýýarlar. Hemde jemgyýeti deputatlaryň işi bilen tanışdyrar. Parlamentiň başlygy Marlen Mammetaliýew parlamentiň işini sanlylaşdyrmak we häzirki zaman tehnologiýalaryny işçiň peýdalanmak boýunça wezipe goýdy. Mirza we Aýym bu gurda durmuşa geçirilen taslamalaryň biridir. Sport täzelikleri
Türkmenistan Futbol Federasyasının Ýokary Ligaның klublarynyň arasyna geçiriljek ýurdun çempionatynyň 2026-njy ýyl mewsüminiň oýunlarynyň tertibini ma'lum etdi. Ýarışlar 4 aprelde başlanar. Ýarış 8 klubyň gatnaşmagyna 4 aýlawda geçirilir. Birinji aýlaw 10-njy maýda tamamlanýar. Ikinji aýlawyň oýunlary 20-nji iýuna çenli dowam eder. 3-nji we 4-nji aýlawlaryň tertibi soňra eglan ediler. Türkmenistanyň Kuşt Federasiýasy bilen Moskwa oblastynyň Kuşt Federasiýasy kuşt sportuny ösürmek ogruny hyzmatdaşlygy berkitmäge gönükdirilen ähdnama gol çekdiler. Resmi namy Türkmenistanyň Kuşt Federasiýasynyň ýolbaşçysy we Pamyalik Gulyň, Moskwa oblastynyň Kuşt Federasiýasynyň prezidenti, Russiýa Federasiýasynyň senatory Sergey Karyakin bilen geçiren iş duşuklarynyň netijesini gol çekildi. Gepleşikleriň dowamyny taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmegiň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Duşugyň netijesinde taraplar Aşgabatda Karyakiniň kuşt klubyny açmak boýunça iş alyp barmak barada ylalaşdylar. Karyakiniň klublary häzirki wagtda Gazagstanda, Kyrgyzstanda, Täjikistanda, şeýle hem Wengriýada, Hindistanda, Taýlandda, Çilide we onlarça beýleki ýurtlarda üstünlikli hereket edýär. UFC'niň häzirki ýarym orta agramdaky çempiony Islam Makhachev 12-nji iýulda Las Vegasda geçiriljek halkara döwüş hepdeliginiň çäklerini Michael Morales bilen duşar. Makhachev uzak ýyllaryň dowamyny yeňil agramda üstünlikli kazanmagyny dowam etdirenden soň ýarym orta agrama geçdi. Ol yeňil agramdaky çykyşlaryna UFC'niň çempionluk guşagyny kazandy we bu agram derejesine rekord goýup, ony 4 gezek ýylyna goramak höttesinden geldi. Täze agram derejesine geçmek üçin Makhachev odalky çempionluk guşagynyň ýüze urmaly boldy. Ýarym orta agramdaky çempion bolup, Makhachev UFC'niň taryhyna 2 durly agram derejesine çempion bolmak başaran ilkinji Russiýaly türgen boldy. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dolanlygyny tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.